Salam dostlar. Yine de biz Lola ve Gül. Avu. Bizim 3. videomuza, 3. part videomuza hoş geldiniz. Yine de Germaniya gelmenin usullarını aytıp geçmekçi. Bu gezek. Bu gezek Ausbildung barada, Ausbildung näme, okul näme meselelerde bilýäňiz berdi. Ausbildung barada neçe yıl, neçe pul alýaňyz? Iň Ya. Glawny Parti yeri teması almak. Hemezade nasip bolsa size aytyp berýäs. Şanyalı. Ana başlayalım. Başlayalım. Ausbildung näme özü? Ausbildung bu 3 yıllık sizin için oku hem de işleyiş fırsatı var ya. Şu işleyiş fırsatında hem pul alıp bilýäňiz aylık, hem işlep bilýäňiz, hem okap bilýäňiz yani. Avu. Yani eşitişiniz boyunca Ausbildung demek okumak ve işlemek. Yani aslında ne demek? Okuğun dışında şu okuğun praktikasını etmek demektir. Çol uğurdan giden uğrundan praktik etýän yani. Şu eden praktikanın için pul işleyen, pul alýan. Yani stipendiya demek. Stipendiya Avu. Yani hasam gowy pul alýaňyz. Müňünden ýokary başlayan günüňizden başlap hasap bolýar. Aylyk müňden ýokary. Ýokarydan. 1000 euro. Avu. Ana o zatları bir-birinden aytıp geçeli doğru mu? Hemme düşünýär birinçiden Türkmenistandan gelecek bolsaňyz ýa-da Sentral Aziýadan gelecek bolsaňyz Ausbildung görnüşlerini diňe üç görnüşinde viza alyp bilýäňiz. 100% men özüm o berýän. Belki Ausbildunglarda viza berenoklar, meselem medisina boýunça gelseň viza berýärler. Ýöne men uğrum, primer men uğrum boýunça gelmek isteseňizler viza berenoklar size. Men uğrum näme ýadyňyzdan çykan bolsa men ýadyňyza salaýyn. Men parikmaher magisterlik okudum berdim. Şu uğurdanam işläp ýörün. Häzir dekretde ýaşynam. Şu uğurdan gelmek isteseňiz size viza ýok. Awu. Ona maýdyk geçen näme üçin? Birinçiden bir ýerde özleri köp şu uğurdan işlejek bolýarlar, okujak bolýarlar. İkinciden hem alaň aýly az bolan üçin prosta pasolsa viza berenok. Özüm uğrumdan Medicinski uğruna nädip gelýärler, nädip Ausbildung etip bilýärler berdi, haýsy nivo gerek. Şolar aýtsaň. Awu. Aýdyk geçen başlasyňyz. Karaçy şu 3 uğurdan viza berýärler medisina üçin. Hem sadyklarda terbiýetçilik uğuru boýunça we IT uğrundan meselem gelecek diýseňiz, onda da viza berýärler. Şol uğurdan okuwa gelecek az, işlejek az bolan üçin, awa şondan ruhsat berýärler. Asa medisinada iş kyn bolan üçin, awır bolan üçin adam ýok. Gözleýänler, adam işi gözleýänler kän bolan üçin dil bilseň alýarlar. Şu medisinadan magistralyk var, näme var ýene? Medbratlyk var, ambulans var, Da. Ne daşary maşynynda gidip öýle seredip bilýän yaramanlary. Yaraman keselleri, diýerler. Ondan soň şu garalar öýündeden bar. Больницаларда. Her hil intensivlerde de var. Näme diýerler bize? Bir işlemekde, o aparatla yatan pasientlere seyretmek. Ağır yatan pasientlere. Şu medisina uğrundan gelip bilersiňizler. Şonu etmek üçin sizin biz öňkü videomuzda aýdyp geçenimiz ýaly B1, B1 alýaňyz. Ondan soň B2, B2 hasam gowy. Şonu alsaňyzlar, siz medisinany okap bilýäňiz. Dogry dämi? Awa. Näme üçin ise okuwdam diliň ýeterli bolmasa, Awa. Doğru yok awa. Okuwa girmek için aslında dilin nimetski dil bilýäniňi görkezmeli hökman suratda. Olam medisina üçin we sadyklar üçin. Eğer IT uğruna okujak bolsaň ingliz dilim görkezmeli hökman suratda. ýadymsa çykdy. IT uğruna aýtdym. Ya men ýadyma çykdy. IT uğrundan açykmyşlar. Ene umuman aýtjak we şu Ausbildunga näde dokument tapşyrmaly nämeler gerek? Umumy berden ýaşaşyk ýeriň görkezmeli. Soň elinde dil kursu sertifikaty bolaýmaly hökman suratda we ýanka diplomaň ýa atestadyň zawierny edilen bolmaly. Ýöne berde Germaniýada olan gelýärdi, haýsy welaýatda okujagyňa bagly. Bawariýada okujakmy ýa başga bir şäherde okujakmy, imенно şu şäheriň özüne zawierac etdirýän. We Germaniýada bir sany däl, şäher boýunça tapawutlandyrýar. Hawa, şonam maslahatlarymdan ber goýaryn Bawariýa diýdiňa. Men hemme kişi maslahat berýän Bawariýa gelmäňiz. Bawariýa iň gowy okuw sistemalaryndan okuwlar gowy kyn kanýaşmy, ýöne kyn däl zadyň özü ýok. Şoň üçin Bawariýany biz size tavsiýe ederiz. Maslahat berýäs. O ýalnys. Plus ondan öterim, berde Bawariýada atestadyň ýa diplomaňyzy zawierac etdirjek bolsaň, mutlu. Başga ýerlerde 60 eurodan 300 euroçany bahadyr. Wot, 60 euro. 60 eurodan başlaýar. Ya, 300 euroçany gidip biler. Ýanky dokument zawierac etdirmesi. Awa, ondan soň näme? Başka awa okujak ýeriňden kontraktyň bolmaly we işlejek ýeriňden kontrakt alınmaly. Olaram seretýän haýsy okuw, haýsy iş ýeri bilen işleşýär. Şoňa görä hereket etýän iki tarapdan hem kontraktyň bolaýmaly. Şu aýdan zalan bardy, ýaşaýan ýeriňden. Awa ýaşaýan ýeriň görkezmeli. Awa dokumentda. Da, dokumentda görkezmeli. Izniňiz bolar. Da şonu. Diňe näme üçin? Medisina üçin, krankenschwester üçin. Ýokardan gerek zatlar aýdyp geçelim. Ondan soň ber videoň soňunda goýjak men size hem spesiklary näme gerek bolsa şataýdan alyp okaýan türkmençe goýjak. Awa. Birinji bilen diliň bolmasa gatykyn, onda da azynlyk berber. Awa, ikinciden ýanky atestadyň ýa diplomaň zawierac etdik bolmaly, nemis dilinden. Awa, ştaýdan öz welaýatyndan. Awa, üçünciden ýanky okuw iş ýeriňden kontraktyň bolmaly, hökmani suratda. Kontrakt, bärim kontrakty. Okuwdan alynan kontraktyň bolmaly, işlejek ýeriňden hem kontraktyň bolmaly.
Geri ettirmeli mi? Yok, sen sen onu немецкий посольство тапşırýan, перевод gerek gel. Awo. On soň ýaşaja gerin görkezýän. Awo. Soň stravka bolaýmaly hökman, onam gelýärdi. Lichny stravkalar däl, bärdini privat versicherung diýerler. Ýöne döwletden stravkan bolaýmaly. Çünki sen otady hem işleýän köprak tölemeli stravka. Oň üçin AOK we DK we tehnika we her hiller Her bar. hiller var. Yani конечно her hiller var diyen hemmes gowy däldir. Most olaryň käbiriniň kaçtasy var, käbiriniň kaçtasy ýok, hem merdeki ýaly. Awo, ýöne döwletiň stravkasy bolmaly. Döwlet. Döwletiň diýende käbirler düşünen o, şonu ýazyp goýan. Da. On soň bolly, şolar aslında görkezmeli zadyň. Şeýdip dokumentlaryny tapşyrýan, arzan ýazýan. Okuwa gelibermeli. Niýeden tapýarlar buny? Конечно, internetten ýa-da biziň üstümizden. Eger soraňyz zadyňyz bolsa, ýazaň hökman suratda. Biziň bilýändir agenturamyz bar, olar size daşy kömek eder. Biz şolara sizi ýönlendirýäs. Hawa. Türkçe kökenlik diýeni. Beni daşy uradyp goýberers, hem maslahat bereriz. Hawa. Şoň üçin biz bilen habarlaşyp bilersiniz. Ýöne siz YouTube'da ýazsaňyz biz size habar bereriz. YouTube'da ýazaýyn. Komentar ýazın. Boldy. Şoňşataýdan özümiz habar berýäs. Ýöne käwagtda Instagramdan ýazyp komentarda ýazýarlar. Şonu ýetişip bilenmi? Sen ýetişip bilenmi? Yo, hawa men seretýän welin ýöne unudanlarym ýa görmänlerim bolýar. Soň geç ýazýan, ýöne ýazýan jogap berýäs. Hawa. Geç jogap berseň berýäs. Başlarsan sen önden. Hawa. Soruq, düşünmedik zadyňyz bolsa aýdaýyn. Biz kän uzak video çekmeni birazcık düşünüp neme etdik. Şoň üçin kısaca düşündirsek arkasynda ýazyp goýas. Ýöne näde düşüneli boldy diýip fikirden. Okullar aýtyp geçse kaçan başlajagyny şonu unutdyk etýän. Okullar Ausbildunglar, ýani sentyabr, oktýabrda başlaýar, ýa-da aprelde başlaýar. Näme? Logistik hem Türkmenistan'da şu sentyabra seredip hem okullar başlaýar. Hawa. Ýene köp sorýarlar, Orfiýetde zatda oktýabrdan başlaýan eken. Hawa. Oň üçin bir aýtyp geçen idim. Hem ýa-da okuw dokument tapşyrjakmy, azyndan 6 aý öňünden hereket etmeli. Da. Ja. Onu 6 aý öňünden, 1 ýyl öňünden etseler biz ýalňyş. Da. Ýere galmaýar ýöne Ausbildungda. Öňünden hereket etmeseň ýam dolýa. Ausbildung etmek üçin конечно öňünden has özüň stabilne edip nämes dilini B1, B2 hasam gowy, käbirler B1, B2 isleýärler, şonu bilýän aýtdyňyz. Käbirlerim B1 bilen kabul etýärler. Hawa, kabul etýärler. Şoň üçin True. Şoň üçin çyldyrak öğrenin. Çyldyrak. Näme diýersiňiz? Ha, dogry. Şaňaly bar informasiýa aýtdyk, galan guçoklary ýazyp geçeriz. Görüşýän çägonda samanja bolam. Samanja bolam. Bize podpisatsiz bolmagyny unutma. Ekman. Ve sizin sorularınıza göre hem talaplarınıza göre maglumatlarınızı koyup berýäs. Awam, şoňa görä video çekeli. Hawa, Instagramda men täze sahypa açdym. Gül's Live Germany yazdım. Şataýda men podpisat etseňiz, men Germaniýanyň azıcık roliklaryny koyup berýän. Azıcık reelsler, kiçik reelsler koyup berýän. Lovaşkasy bilýän. Sen podpisat boldun diými? Awa. Bolaymy sen? Ya Ekman, gorkyan. Hawa, şataýda bolsaňyz begenýän. Spasiba, zapatýaşka. Awonna. Ona, Samanja. görüşýän. Tschüss.